gözlermen. Yurdum etrek, ilim göklüň, men bir sewer ýar gözlermen. Jan şehrine düşdi talan, kuwwat beren pir gözlermen. Ayrılım ene atadan, gözüm guwunjy watandan, jan bermek asan hicrandan, harit köp bazar gözlermen. Mehmet Safadır gardaşım, Molla matam sapakdaşım, Abdullah gelse bassaşım, Peygamber nazar gözlermen. Yüreğimden en çapıgan, gözden aktı buloglap kan, sırdaş imes pelek döwran, kuşsam deyip mazar gözlermen. Soňu da guwunjym meniň, gezip men seriň desenin, saýýat men awlap çerenin, syýaýylçyr mar gözlermen. Mağtym uly bu kıyamet, goýdy başyma çok apat, türkmen ilim, ey adamzat, azat il, güzer gözlermen.